Seniň çuňur pikirlenýän adamdygyňy görkezýän alamatlar. 1. Sen başgalaryň görmeýän ownuq zatlaryny hem görýärsiň. 2. Sen az gepli we agras adam. 3. Sen hiç haçan bolmajak wakalar hem kelläňde döretmegi halaýarsyň. 4. Sen wakalar bolup geçenden soňra hem olary uzak wagtlap teljerýärsiň we pikirlenýärsiň. 5. Sen ýüregi päk, akyl käsesi bolsa paýhasdan dolan adam. 6. Sen özüňe ýakyn adamlaryň aladasyny edýärsiň. 7. Sen rehimdar we duýgudaş adam. 8. Sen başgalaryň özüň barada näme pikir edip biljekdiklerine çynnaky üns berýärsiň. 9. Sen wagtal özüňe ýeke galmak üçin wagt aýyrýarsyň. 10. Sen öz ýagdaýlaryny ören gowy bilýärsiň. 11. Sen sanata we gözellige çuňur sarpa goýýarsyň. 12. Sen öz ýalňyşlaryňdan tapa galýarsyň. 13. Sen ýagy-ýagydan özüňe ýaşaýyşyň manysy we durmuş maksatlaryň barada sorag berýärsiň. 14. Sen köp adamly uly iş melenlere gatnaşanyňdan ýakyn dostlaryň bilen wagt geçireniňi has gowy görýärsiň. Sebäbi sen çuňur gatnaşyklara uly ähmiýet berýärsiň. 15. Sen käte özüňi daş döwrüňdäki adamlardan özüňe ýaly duýýarsyň. Sebäbi käbir zatlary has çuňur görýärsiň we duýýarsyň. Emma muňa ýanyndakylar hemişe düşünüp bilmeýär. 16. Sen ören ünsli adam. Daş döwrüňdäki ony üýtgeşmeler hem dessine duýýarsyň. Meselem, biriniň keýpiniň ýa sesiniň üýtgemegi ýaly zatlar seniň ýeti nazaryňdan sypmaýar.